Nuço oğlanlar mungmana yine ivime cuyime gire Paris Saint-Germain Arsenal'ım yenge. Şun oğlanlar futbol yendi. Şun oğlanlar finalda yekeçe komanda oynadı oğlanlar. Ne düşünüyorsun değil mi? Ne için men için Paris Saint-Germain açaçan favoriydi. Ne için Arsenal şu finalda oynama münasip değil. 6. minutunda suçayla bir gol talyadı. Yine yanlış bulmuş. Yine bir zatlar gol ya. Umuman Arsenal öyle duruşunda yanlış o. Bağışlan beni can koyuyorlar var ya. 6. minutunda hata açacağım. Sen Arteta ne emedecek golluğa? Neujeli gelecek 84 minut avtobus vurunacak golü. 84 minut daha bir iyi oturup bu mu? Yana birinci time. Sen finalista münasip futbol oynadı. Какой этот финалист? Bağışlan oraya. Paris Saint-Germain şun prosta Padiello Arsenal yendi. Oğlanlar oyun penaltı açına kalmaram değil doğru maydayım. 90 minut devamında esasen ikinci time'ın 45 minutunda hem de çözülmeli. Ya Stanga kömek etti, ya Barcolan ayağı çayışıklığından, ya Vitinha sadece toşluş etmedi. Umuman Arsenal'a katroken çuğdu. Oğlanlar iyi extra time'ım tamamlanıyor. Penaltıda onlar hem de yer ve yer vallahi. Paris Saint-Germain ikinci yıl iyiydi gider Liga Şampiyonu Kubu'nun EF'i Arsenal Wolf'a tikto takoy davay da sidanya. Hormatly futbolcular köylür, bizden hemmemizde ma'lum bolşaly, Ýewropanyň iň bir öňdewarjy kubok ýaşynyň biri bolan Çempionlar Ligasynyň elbetde 77-nji tarihda bir final bolşygen tamamlandy. Soňky çempion, häzirki çempion PSG öz çempionluk adyny elbetde bu final bolşygy gowrak taklama başardy. Elbette Arsenal bilen geçiren bu final bolşygyny oýunyň ýan turbaşyndan ilkinji minutlardan başlap oýunyň depini, oýunyň durmukly tarapyny öz tarapyna taklan PSG Doğuşun başında yani 6. minutta Kai Havertz'ın geçirdiğin gol esasında 1-0 hatawyny Arsenal öňe geçipdi ýöne. Doğuşun ikinci yarımında tecrübeli tärimçi Luis Enrique'nin topory PSG esasan şol gadylynyň 11 metrlik penalty rotunda Dembele'nin geçiren gol bilen hata diňlediler. Elbette bu gollar esasında da Doğuşun esasy wagtym goşmaça wagtyrym deňlik bir hatany tamamlady we oýunyň esasy watyry bolan penalty rolaryny üstünlük tarapyna gadanan häzirki çempion PSG topory boldy. Ýagny penalty rolarynyň 4-3 hatadan üstün çykmak bilen taryhyndaky bu ikinji çempionlugyny ýigderli ýagdaýda gadanma başardy. Aýrytyn elbetde tärimçi Luis Enrique'nin özüniň tärimçilik karýerasyna bu 3-nji çempionlugy boldy. Barcelona toporyny we geçen möhkümün Inter toporyny uly hata tutmak bilen çempionluk gadanan tärimçi indi elbetde 3-nji çempionluk gadandy we Çempionlar Ligasynyň taryhynda ispan tärimçileriň arasynda bu kuboky gadanan tärimçi elbetde Pep Guardiola'nın mundan öňki gadanan üstünde bilen öz şahsy derejesini gaýtylap, ýagny 3-nji çempionluk derejesini gadanma başardy. Elbetde Arsenal 20 ýyldan soňra finala çykdy. Arsene Wenger'iň döwrüni finalaka alan ahmarlygyny Mikel Arteta ýaňy ýakyna Angliýanyň Premier Ligasynda 22 ýyldan soň Angliýanyň çempionluk etmegine garamazdan şu möhkem Çempionlar Ligasynda ähli oýunlaryny utulmadan gelen topar yeňilişe de barlyk duýgusyny elbetde bu wajyp final bolşugynda PSG toparyna garşy geçirdi. Elbetde şeýlelikde PSG Paris Saint-Germain Çempionlar Ligasynda ýigderli ýagdaýda ikinji çempionluk gadandy. Bizim elbetde ýurdumyzda Fransiýanyň bu meşhur futbol klubyny jankylyk etýän ähli jankylarynyň tüýfürümizden gutlaýar. Sebäbi Paris Saint-Germain hem ören kynlyk bilen finala şeýle gelmegi başardy. Bir näçe kyn toparlardan üstünde çykmak bilen finala gelip finalda muratyp bir çempionluk gadandy. Onda näme? Çempion PSG. PSG bastır ikinci yedek çempion bolýar. Gutly bolsun. Hawa gutly bolsun, nesip etsin PSG-nyň bal eşiklerini gutlaýar. Ne kubogam meň elimde häzir eltip berjek. Ben tamam reýsada. Hawa gazyklyja oýun boldy, çekeleşikli Arsenalam erbet oýnamady, gowy oýun oýnady. Şu gada kan ýapylmadym. Anti futbolam oýnamady. Ýöne näme 11 metrlige hemişe latereyde. Lateray. Kimin utjagy belli däl. Yani derwada wana kim Arsenal öz oýunçylaryň günäse daşna dip batyrlar. Gabriel. Alzira da ner baba. Arsenal bir şans sol olamşa başyndan gol görüp durmagy, hiç penalty gelmegine sebäp bol. Şo gol tapmady, gol zalynmagy, penalty galmazdy.
10 yıl soň penaltylarda Çempionlar Ligi'nde ýeňici kesitlenilýär. 10 yıl soň elbetde ekstra time gitdi. 2016'da Real Atletico boldy bular ýaly. Padajanan bastır ikinji ýylda Çempionlar Ligi'niň kubony gazanýar. Inni kilem alaýsa Real ýene ýetýär. Ay inniki Realam gelýär. Ona hormat diýerler, gydyk goýun boldy. Inni kilem padaja alarmy? Arsenal utulmağa münasipdimi, utmalymy? Bu arada garazamy? Nirde ýalňyşdy Arsenal? Men o şahsy pikirim penaltymy? Kommentariyada belli aýtyn oglanlar. Awa, ýaly penalty daşna dep batýar da. Elti gaýda ýene giýjäg. Ballam eltanda. Gadakly duşuk golly, gadakly final, ýürüte paketilen konkurs goýupdyk. Oňam ýeňizler erter kesitler hormat diýerler. Garazamy? Gadakly sezon tamamlandy. Ýöne näme az wagtdan futbolunçy dünýä çempionaty garaşýar bize. Padajan can kölerini gutlaýar. Elbetde näme Arsenal. Ýene ýazam näme Mikel Arteta. Arsene Wenger ýaly legendalar hem oýuna seredip durdy. Gara edilkän aýçakladym ýok. Edil şu ýaňy turdy näme diýjem bilmem. Gara sünnük ertir giňsem bol oýun bardy durup geçerdi. Liga Çempionów UEFA PSG Arsenal PSG ikinci safar alýar Liga Çempionowyň trofeýini gutlaýar, o can koýarly gutlaýar. Ýöne po faktu aýtsak oglanlar Arsenal prosta dostoyno oýnady. Dostoyno oýnady i can koýarly şumat Arsenal can koýarly gaty w недоумении diýär. Gabriel şeýle bir söýünýänler bolýan ýöne oglanlar eta futbol men gaty düşünýän meselesi o düşünýän ýöne Hava qati tijalo mesele yok. Nerede birinci time'da Hviçe oldu, Due, Dembele olar hiç iyili yoktular. Birinci time polностью Arsenal dangdı. Yönü vladение мячом 75% oldu. O arada problema değil. Yönü hiç iyili geçebilmediler. Geçebilmeyen bыстро. Медуке шел просто что-то это пенальти oldu. Пенал. Ну, в общем, ладно, уже что, судейское решение, это уже mani yok tarashon yani aytmani и пожалуйста o penalti сочельный yetdi и Gabriel просто запорол как-то так и точный счет боюнча oglanlar точный счет боюнча Pekide Brandon'dan nesip bolsa biz hükmani suratda goşarız 5 adama точный счет bilene как-то так canın sağ olsun coach'una galıp. Ну чё, oglanlar PSG çempion Arsenal olsa näme diýmeli? Arsenal diýjek söz ýok, ýöne gowy oynadylar mawtsy. PSG pon oýuny diktabat etdi oglar. Mesele ýok, kampionus и всё. PSG gutlayan, давайте, ребят, let's go. Bu finalın bize gyzygy ýok. 2 ýyldyr final gyzyksyz biz üçin biz Madrid fanady. Tak что Arsenal'a gynançyldyr ýan, PSG'da üstünlük. Let's go.